Türkmenistan uruhu we bidin taýdan sagdyn neslin ösürilip ýetişdirilmegine, çağalyň we ýaşlaryň awadançylygyna degişli meselelere aýratyn üns berip, Birleşen Milletler Guramasynyň hukuk baradaky esasy resmi namalaryna, şo sanna çağan hukuklary hakkynda konwensiýa goşuldy. Hemde şuurda toplumlaryň we maksatly işler amala aşyrýar. Döwlet başçyny bu barada aýtmak bilen, ýaş türkmenistanlylaryň watançylygy, tutuş türkmen jemgyýetiniň belent ahlak ruhy, milli we umumy adamzat gymmatlyklaryna mahsus urukda terbiýelenmegine gatnaşmagyň zerurdygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň kämillik ýaşyna ýetmediklerini hukuklaryny kesgitleýän ýörelgelerini ugradylmak arkaly taýýarlanan baş maksatnamaň ugrulary bary durup geçip, onuň iýligderli ýagdaýda durmuşa geçirilmeginiň zerurdygyny bellädi. Sonra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornmasary Nur Muradowa özüniň güdüçigi diýen ulgamlaryny şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetiren işleň netijeleri, şo sanna medeniýet idaralarynyň maddi enjamyny binýadyny pogtalandyrmak, neşir we kino öýnümlerini çykarmak, teatr eserlerini we sergilerini taýýarlamak bilen baglanyşykly işler barada hatabat berdi. Bellenşeýaly hatabat berilýän döwürde umumilli bayramçylyklary we milli sinema şanly senelerine başlanan köp sanly çäreler, şollarna sergiler, konsertler, teatr çykyşlary we beýleki dawarlar guruldy. Daşary ýurtlar bilen hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegi, humanitar ulgamda gatnaşyklaryň ösürilmegi, halkara derejesindäki bir näçe çäreleň geçirilmegini şertlendirdi. Hatabat döwrüne Aşgabatda İran Islam Respublikasynyň, Belarus Respublikasynyň, Tatarstan Respublikasynyň medeniýet günleri, şeýle hem Özbegistanyň, Türkmenistanyň kino günleri geçirildi. Ýögedeginde Türkmenistanyň medeniýet günleri Awstriýa Respublikasyna we Russiýa Federasiýasynyň Astrachan oblastyna üstünlikle geçdi. Türkmen medeniýetiniň we oturuň wekilçilik topary Koreýa Respublikasynyň Ýosu şäherine Expo 2012 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň milli bölüminiň açylyş dawrasyna gatnaşmak üçin iýerli. Aprel aýyna Aşgabatda Bagtyar döwrüň teatr sunudatly halkara festival geçirildi. Oňa dünýäniň 11 ýurdundan wekiller gatnaşdylar. Türkmenistanyň dörejilik işgärleriniň wekiliyeti İran Islam Respublikasynyň Gulistan vilayatyna boldy. Şol ýerde 18-nji maýda türkmen edebiýatynyň beýik nusxawy şahyrlaryna Magtymly Praga we Döwlet Mehmet Azada başlanan dawra geçirildi. Şeýle olaň aram gaýaklaryna ziyaret edildi. Ýurdumyzda geçirilýän çäreleň gataryna Türkmenistanyň şu ýyl garaşly döwletleriň arkalaşygyna başçylyk etmeginiň çäklerini 30 aprelde Mar vilayatynyň merkezinde Mar şäherine 2012-nji ýylda garaşly döwletleriň arkalaşygynyň medeni merkeziýen derejäň berilmegi münasibetli dawra guruldy. Şoň bilen baglykda vice-premier 6-njy iýulny Marda Gadymy Merw dünýä medeniýetiniň ojagatly halkara maslahatynyň geçirilmegine görülýän taýýarlyk barada habar berdi. Bellenşeýaly bu çäre gatnaşmak üçin daşary ýurtlardan alymlar topar geler. Gadymy Merw olar üçin düýpli ilmi baglygyň merkezi bolup durýar. Döwlet başçylygyny hatabat dinlep, medeniýet ulgamyna geçirilýän dürli çäreleň, şeýle-de ýurdun dünýä giňişligine awraýynyň ýokurlanmagyny, Türkmenistanyň köp müň ýyllyk şöhratly taryhynyň we medeniýetiniň mundan meýlekde içkin öwrenilmegini we onuň asyrlaryň dowamyna medeniýetleriň özara baglanyşygy ulgamynaky ähmetiniň ýokurlanmagyny şertlendirýän halkara forumlarynyň aýratyn gymmatlydygyny bellädi. Gadymy Merw dünýä medeniýetiniň ojagatly halkara maslahaty barada aýdylany bolsa, türkmen halkynyň baý medeni hemde ruhy mirasynyň dünýä ýüzünde wagt edilmegi, ýurdumyzyň medeniýetiniň we oturuň mundan meýlekde ösürilmegi, baýlaşdyrylmagy, dünýäniň dürli halklary bilen dostluk gatnaşyklarynyň poturlandyrylmagy üçin kuwatly iterge berer diýip bellemek bilen hormatly prezidentimiz Marada geçiriljek halkara forumyň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpjedilmeligi barada vice-premiere degişli tawşyklar berdi. Sonra Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredow şu ýylyň 5 aýyna hormatly prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň daşary teatratyny amala aşyrmak bilen baglykda Daşary işler ministrläriniň işiniň netijeleri barada hatabat berdi. Şonu bir tarap Türkmenistanyň giň halkara hyzmatdaşlygyna esaslanýan strategiýa agrarly bolmak arkaly dünýäniň köp sanly döwletleri bilen netijeli syýasy gepleşigi hemde sowda ykdysady we humanitar medeni gatnaşyklary üstünlikli ösürýänligi belländi. Ýurdumyzda şol hyzmatdaşlygyň geografiýasyny iýligderli ýagdaýda giňeltdi. Onuň many mazmuny baýlaşdyrmak arkaly özüniň paragatçylyk we dörejilik mümkinçiliklerinden peýdalanýar. Hatabat döwrüne Türkmenistanyň prezidentiniň daşary ýurtlary bir näçe saparlary amala aşyrly. Bular diýäbe ulan dowlukly döwlet gatnaşyklaryny we özara peýdar hyzmatdaşlygy iki taraplaryň çeýlede köp taraplaryň görnüşde ösdürmek we giňeltmek ýolyna möhüm ädime urly. Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyk hemde awraýly halkara we sewit derejesinde guramalar hemde düzümler bilen özara arkadaşlyk hereket sağdaşlyk häsiýetde ösdürilýär. Mälim Moşýary geçen hepde Aşgabatda garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň hökümetleriniň başçylarynyň geňeşiniň mejlisi bolup geçdi. Şonu Türkmenistan bu mejlisi 2012-nji ýylda arkalaşykda başçylyk edýän ýurt hökümine geçirdi.
Şöýleň geçen 5 aýyna Türkmenistanda halkara derejeli çäreleň bir näçesi geçirli. Şol çäreler dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni çekip, uly gyzyklanma döretdi. Hemde ödürli ugurlar boýunça netijeli hyzmatdaşyk putulandyrmaň ýoluna täze ýardymlary guldy. Maý aýyna ýurdumyzda musulman dünýäsinde bozgunlar, Orta Aziýada we Hazar deňiziniň sebitinde uly hemde üstsaşyk gatnawlaryň ösüşiniň geljegi, mali ulgamynyň globallaşmagy we durnukly ösüşiniň sebitleri ölçegleri atly uly meçhurly çäreleň bir näçesi Türkmenistanyň 3-nji halkara gaz kongresi geçirli. Şeýlede ýanwar maý aýlaryna Türkmenistanyň daşary ýurt wekilliýetleriniň 275-siniň gelmegi daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň sazlaşyky ösürýänligine güwa geçen görkezdiler. Şol wagtyň özünde ýurdumyzyň wekilliýetleriniň 272-si daşary ýurtlarda boldy. Daşary işler ministrlikleriniň arasynda fiýaty geňeşmeliň 16-sy hökümetary toparlaryň mejlisleriniň 5-si geçirilip, bulan işi iki taraplyň ýurda ykdysady gatnaşyklaryň ösürülmegine gönükdirlendir. Hasabat bermeň başyna vice-premier 5-7 iýuny Şanhay hyzmatdaşyk guramasynyň agdalary bolup durýan döwletleriň başdanlarynyň geňeşiniň 12-nji mejlisine gatnaşmak üçin Hatay Halk Respublikasyna Türkmenistanyň hökümet wekilliýetiniň iş saparyna taýýarlyk görüşi barada hasabat berdi. Şeýlede kämillik ýaşyna ýetmedikleriň işi barada adyl kadiýetlik ulgamyny ösürmek boýunça Türkmenistanyň baş maksatnamasyny tasdiklamak hakynda kararyň taslamasy barada aýdyldy. Bu maksatnamanyň taslamasynyň ýurdumyzyň degişli düzümleriniň we idaralarynyň işçi ýagdaýda gatnaşmagyna UNICEF bilen birlikde Türkmenistanyň döwlet siýasatyna ilerletýän ugurlary we şugur boýunça halkara hukugynyň hemmeler tarapyndan ikrar edilen kadaryny gözüňde tutmak arkaly işlenip taýýarlanyny bellenildi. Vice-premier hormatly prezidentimiň ýaş nesli watany we terbiýelemek, olary ziýanly elliklerden goramak we her bir raýatyň sagdyn durmuş ýerlerini eýermegini üpçün etmek işlerini ýurdumyzyň ullan kiçe her bir raýatynyň gatnaşmagynyň zerurdygyny ynyktaýanyny aýdyp, milli liderimiň bu wagtdaky wajyp başlangyçlarynyň türkmen jemgyýetine giň golluk tapýanyny we halk çärelerini ýaş we ýaşul neslimiň wekilleriniň işiň gatnaşýanyny belledi. Soňra Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ýegeleýew göýdükçi edýän pudoklarynyň işiniň netijeleri şosanna gurulşyk ulgamyna, gurulşyk materiallar senagatyna, şeýlede elektroenergetika boýunça şu ýylyň geçen 5 aýyna gazanlan netijeler barada hasabat berdi. Hyzmatda ýurdumynyň gurulşyk ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenni ýönümleri ýöndürmän ösüş tepkini 110 ýaş götürme barabar bolup durýar. Ýurdumynyň gurulşyk materiallar senagaty ministrligi boýunça 2012-nji ýylyň ýanwar maý aýlaryna geçen ýylyň şu döwür bilen deňeşdirilenni ösüş tepkini 110-7 götürme barabar boldy. Hyzmatda sement öndürmek boýunça görkezji 114 götürme, sozulan metali öndürmän görkezji 103-7 götürme ýetdi. Türkmenistanyň jemaat hojuluk ministrligi boýunça şu döwürde ýerine ýetirilen işler geçen ýyl bilen deňeşdirilende 111 götürme meçhurny berja edildi. 2012-nji ýylyň ýanwar maý aýlary aralygynda Aşgabat şäherine budjete geçirilen girdejiliň ösüşi 109,4 götürme barabar boldy. Ýurdumyzyň energetika we senagat ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilen ösüş tepkini 121,5 götürme deň boldy. Hormatly prezidentimiň gurulşyk pudogyna ýönelçigi degişli görkezlen ösüş tepkiniň sazlaşykly ýagdaýdadygyny bellep, Türkmenistanyň halk hojalygynyň ähli pudoklaryny ösürmek boýunça giň meçhurly maksatnamalaryň ýokary depkinine amala aşyrylmagynyň gurulşygyň depkinini, gurulşyk materiallarynyň çykarşyny, ýerine ýetirilen işleň we hyzmatlaryň ýylnyň ýokary bolmagyny hemde olaň bildirilýän talaplary we döwrap ülümleri alyk gelmeligini aýtdy. Milletiň lideri has täze tehnologiýalary, ýokary netijeli enjamlary we tehnikany giňden ulanmak hemde pudogy umumdan meýlekde döwraplaşdyrmak bilen bagly wezipany öňde goýdy. Döwlet başlygy elektroenergetikaň milli ykdysadyň esasy pudoklarynyň biri bolup durýanyny bellep, ýurdumyzyň energetika siýasatynyň Türkmenistanyň senagatynyň owa hojalygynyň we durmuş ulgamynyň hajatlarynyň dowallygyny kanagatlandyrylmalygyny hemde beýleki döwletlere ugrudylýan energiýa serişleriniň meçhurlarynyň artdyrylmagyny gönükdirlendigini aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna neftka serişlerini dolandyrmak we peýdaranmak baradaky döwlet agentliginiň direktory Kakaýew ýol başlyk edýän pudoklaryny ýerine ýetirilen işleň netijeleri hakynda hasabat berdi. Vice-premieriň belleşi ýaly ýa-da döwürde Türkmenistanyň prezidentiniň ýol başlygyna neftka pudogyny mundan meýlekde ösürmek boýunça durmuşa geçirilen ýöňdürmejlikli siýasatyň netijesinde ýurdumyzyň ýönümçük pudogynyň ýokary görkezleri üpçünedilýär. Hazar deňiziniň türkmen bölегindäki neftka ýataklaryny işläp taýýarlamak üçin daşy ýurt maýalaryny çekmäge gönükdirilen döwlet strategiýasyna laýyklykda uglawodor serişleriniň alınşynyň meçhuri ýygyderli artdyrylýar. 2012-nji ýylyň 1-nji iýuny ýagdaýynda ýönümi paýlaşmak hakynda şertnamalar laýyklykda 8 sany taslama durmuşa geçirilýär. Olaň 5-si neft we gaz çykarmak, 3-nji bolsa geologiýa gözlek işlerini geçirmek boýunçadyr. Hasabat döwrüniň görkezleriniň jemleri neftiň we gazyň çykarşynyň meçhurlarynyň eksport edilişiniň meçhurlarynyň artýanyny görkezýär. Şu ýylyň ýanwar maý aýlaryny Türkmenistан döwlet konserniň neft we gaz instituty tarapyndan almy barlyk işleri boýunça 61 şertnama we taslama işleri boýunça bolsa 90 şertnama esasyna netijeli işler ýerine ýetirildi.
Türkmeniyet Döwlet Kanseriniň Neft Gadylym Taslama Institutu tarapyndan hasabat döwrüne neft we gaz ýataklaryny işläp taýýarlamagyň, geologiýa gözlegi işlerini, neft we gaz çykarmagyň işleriniň meselleri boýunça degişli çäreler durumça geçirildi. Institutuň hünärmenleri tarapyndan ilmi teknik çäreleň 14 gurully, öğrençi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça teklip taýýarlandy. Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň ilmi barlyk hemde Geologiýa Gözlegi Institutu tarapyndan uly meşhurly işler ýerine getirildi. Şu ýylyň 5 aýynda Awraýly halkara guramalary we dünýäniň öňde barjy kompaniýalary bilen ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplamyny netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmek maksady bilen 2 tane iri çäre geçirildi. Olaryň biri 2012-nji ýylyň martynda Berlinde Türkmenistan Ýewropa hyzmatdaşlygyň geljegi ady bilen geçirilen halkara maslahat bolsa, beýlekisi Awada milli syýahatçylyk dowlagyna geçirilen 3-nji halkara gaz kongressidir. Döwlet başçylygyny hasabat dinläp, neft gaz pudugynyň ösdürmegi halkyjylyk toplamyny özgertmek boýunça ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan işlemler türýän wezipeleriň biridir diýip bellädi. Ýurdumyzyň ýalňyş energetika strategiýasyny durmuşa geçirmek boýunça esasy wezipeler Türkmenistan 2030-njy ýyla çenli döwürçi neft gaz sanatyny ösdürmek maksatnamasynda kesgitlendi. Ol täze geljegi uly gaz ýataklarynyň durkuny täzelemegi tezleşdirmek, neftiň we gazyň täze ýataklarynyň gözlegine gönükdirilen geologiýa gözlegi we burow işlerini işleňleşdirmek, ýalňyş energetika toplamyna ýa-da zaman tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmak boýunça toplumlaryň çäreler geçirmegi gözegine tutýar diýip hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Şoň bilen baglykda milli liderimiz bu urda alınıp barýan işleň ýygdarly dowam etdirilmeginiň möhümdigine öňe çekip, vice-premieri pudukda alınıp barýan işlere ýygdarly gözegçilik etmegi tapşyrdy. Ministrler kabinetiniň meclisine başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz meclisi tamamlady. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary, biz şonuň bilen ministr kabinetiniň nowatdaky meclisini geçirip oturýar, meclisiň her ýerinde berk zanlalyk we alyp barýan işlerini uly üstünlikler hem tüýsürekden aldy. Köp sag bolun.